Hemmeňize salam. Men Türkmen Televiziýa gruppasynyň Maksat. Kanalymyza hoş geldiňiz. Bu videoda size Webmoney hatasyny näde açmalygyny öňretmekçi. Ondan näme videomuza geçelim. İlki bilen Webmoney saýtyna geçelim. Saýtyň adresi wallet.webmoney.ru saýtyna gelýäňiz. Karşıňyza şunu ýalyp penjere geler. Bu saýtyň silkasyny videonun aşağındaky düşündürüşler bölümine, ýagny opisiýa bölümine goýarys. Şoňa basyp bu saýda gelip bilersiňiz. Ondan bu saýda geleňiz soň saýda öňe registrasiýa bolmadyk bolsaňyz aşagdaky registrasiýa düğmesine basyp registrasiýa bolýas. Gelin basalyň. Ve karşıňyza şunu ýalyp penjere geler. Siz haýsy ýurtda ýaşaýan bolsaňyz, şol ýurdun telefon numberyny taýlaýaňyz. Eger siz Russiýada okýan bolsaňyz, Russiýany taýlaýaňyz, Türkiýede bolsa Türkiýany. Ýa-da Türkmenistan için bolsaňyz Türkmenistan taýlaýaňyz. Biz Türkmenistan taýlaýas. Şol ýere telefon numberyny ýazalyň. Ýöne aşagdaky şertler ýerine ýetirip ýazalyň. Aşagdakylar bize şu uňnaky kod ýazman ýazym diýär. Biz kod ýazman arada telefon numberyny ýazýas. Telefon numbery ýazyp bolmasaň aşagdaky çapdaky sanlary aşağı ýazýaňyz. Ve dalay diýen düğmejige basyp dowam etjäs. Berde bizim ýazan numberymyza tasdikleme kody gelýär. Tasdikleme koduny şu takka ýaňyz ve dalay düğmesine basýaňyz. Numberyňyzy tasdiklap bolanyňyz, size parol goýun diýär. Ilki şu taýy parol ýazyňyz, soň ýokaryka paroluňyzy aşağı ýazyňyz. Ve şu taýda pitiçkany goýýaňyz ve dalay düğmesine basýaňyz. Ve berde garaşýas. Berdäki çykan ýüdürüşe okubasýas we dowam etjäs. Berde Webmoney içinde bir näçe pul birligi bar. Öz içinde VMZ, VMR, VMH ýalyk bir näçe pul birlikleri bar. Bunyň içinden VMZ USD ýagny Amerikan dollary bolýar, VMR bolsa rubl bolýar. Başga da VMX bolsa Bitcoin bolýar. Başga da bir näçe ýurtdyň pul birligi bar. Ýöne biz Webmoney hasamyny tasdiklamak, ýagny pasporty uratmak, diňe VMZ pul birligini ulanyp bilýäs. Onu hem üstüne basyp açalyň. Berdäki sözleşmeni okuyaňyz, tasdiklaýaňyz we ştaýdak pitiçke basyp dalay düğmesine basyp geçýäs. Patrep ne diýen düğmejige basyp dowam etjäs. Derde iýen bizi pasport tasdiklamaga urukdurýar. Beýlek pul birlikler gerek bolmasa pasport tasdiklamaňyz ýokman näl. Ýöne pasport tasdiklap goýsaňyz size bir näçe pul saraplar bolýar. Bir näçe pul birligi açyp bilýäňiz, hemde banka pul çekmäňiz aňsatlaşyp bilýär. Beýle wagtda puluňyzy çekip bilýäňiz. Şonuň üçin açan wagtyňyzda pasportyňyzy tasdiklamaga maslahat berýäs. Berdäki zatlar aňsat. Beşiňiz ýaly pasport bolmak üçin ýokman näde 16 ýaşda bolmaly. 16 ýaşdan aşagdakylar pasportlaryny tasdiklap bilenok. Şonuň üçin siziň ýaşyňyz 16-dan aşagda bolsa, doganyňyzyň ýa-da ina-taňyzyň adyny açmaňyzy maslahat berýäs. Ondan soň bärik familiýaňyzy ýazýaňyz. Böyle adyňyzy ýazýaňyz, açystybaňyzy ýazýaňyz. Bu hökman näl? Ýazsaňyzdan bolýar, ýazmasaňyzdan bolýar. Bärik dogulanyňyzy, aýyňyzy, ýylyňyzy. Ýaşan ýeriňizi. Hemmesini dogry ýazmaly. Serie nomer. Bu bolsa, bu ýere pasportyňyzyň indeksini ýazyňyz. Ýagny pasportyňyň içinde ýörçü nomer bardyr. Şonu şol ýere ýazýaňyz. Bärik pasport alan wagtyňyzy, günni, aýyny, ýylyny. Bu maglumatlar pasportyňyzda bardyr. Bu bolsa pasportda kimiň görenini ýazýaňyz. Bärik misal üçin siz Türkmenistanda ýaşaýan bolsaňyz, misal üçin siz Marda ýaşaýaňyz diýeli şeýdip bermeli. Mar welaýatynyň Mar şäheriniň polisiýa müdürligi diýäňiz ýa-da pasport beriji müdürlük diýäňiz, şonuň resmi adyny ýazýaňyz. Bärik at bolanyňyz, aşagda ýene strana bar, oňda ýagny ýaşaýan ýeriňizi, bärik indeksini ýazýaňyz. Ýagny poçta adresini ýazýaňyz. Gorod şäheriň adyny ýazýaňyz. Ulisa, dom, kwartyra, ýagny ýaşaýan ýeriňiň adresi. Jaýyny çenli. Plan köçäniň plan jaýyny ýaşaýany ýazýaňyz. Bärdäki maglumatlar doldurup bolanyňyz. Ştaýda ok düğmesine basyp dowam etjäs. Men bärdäki maglumatlar dolduraýyn, soň dowam ederiz. Bu ýerlerini doldurup bolanyňyz, ştaýda ok düğmesine basyp dowam edeliň. Ve täze pencerede şu garşymyza geldi. Bärde täzeden saýpamyza girişediň diýär. Biz girişedip videoda dowam ederiz. Ondan soň girişediňiz soň şunun ýalyk pencerede garşyňyzda bärde pasportyňyzyň suratyny alyp uradyň diýär. Pasportyňyzyň iň soňundaky suratly saýpany surat alyp şol ýere uratmaly. Surat alyňyzda bir adyny söýün.
Dasturuny içili cisim bolmasyn, diňe pasportyňyň öýdi bolsun. Bolmasa, pasportyňyň suratyny kabul etmez. Şunu unutup bolmaňyz soň, karşyňyzda ýene bir pencere açylar. Onu etmeli adyňyz pasportyňyzyň 9-njy sahypasy, ýalňyşmasam 9-njy 6-njy sahypasy. Ýagny uçada bolan sahypasy bolmaly. Ýagny uçadyňyzyň peçady basylan sahypasy bolmaly. Şol sahypanyň suraty alyp uratýaňyz, ondan siziň etmeli adyňyz garaşmak. Menne 24 sadyň içinde jogap geldi we webmeni sahypamy tasdikladiler. Siz hem bir gün içinde garaşyp görüň, bolmasa bir hepdäçini udap biler. Ýönetimde jogabyny bererler. Ve diýip hem webmeni hasabyny açyp tasdiklap bilersiňiz. Webdäde webmeni hasabyňyzdaky puly berewesti diýen düňme jogap çykaryp bilýäňiz we berdäk palis düňmetini basyp pul talyp bilýäňiz. Göýtäçe şunuň ýalak. Videomyzyň peýtasy ýanlar diýip umyt etken. Egerde şunuň ýalak videolaryň gelmegi isleýän bolsaňyz, videomuza like goýup, bize gollap öýüp bilersiňiz. Düşünmedikleriniz olursa komentarlara öýmene ýazyn. Videomuzy paýlaşyp, bize gollap öýüp bilersiňiz. Ve kanalyma dagda bolup, täze öýjek videolarymyzdan habardar bolup bilersiňiz. Ondan näme? Indiki videolarda görüşýänçek, hoşça bolun.